Bu ýene rızkyň bol elin bolup köp ölmekligine sebäp zat dogan garnaşyň bilen ary gatnaşyp saklamaklyk. Peygamberimiz şey diýär sallallahu aleyhi we sellem: "Men ahabba en yubsata lehu fi rizqihi we en yunsa lehu fi asarihi felyasil rahimah." Kim rızkynyň bol elin bolup köp ölüp we ýaşynyň uzap we ömrüniň hem bereketli bolup we de ölünden soňam atly awraýly bolmaklygyny istese, onu dogan garnaşy bilen arasyny kesmesin diýär. Olaň hassasynyň yarawsyzynyň hal ahwalyny sorap, toýuna ýasyna gatnaşyp durmaly. Hökman bir zat münasibetli gatnaşmaly ýa-da olara mätäç bolanda habarlaşmaly diýen zat ýok. Ara sowukluk düşürmeli däl. Olara iýdanok, olara soranok diýip senem doňýurak bolmaly däl. Aýda ille bir sapar ýa-da ýitip giden dogan garnaşyň bolsa, täzeden araň açmaly. Ýene ertek gün başyňa musibet düşse, şolar aglajakdyr, şolar gynanjakdyr. Bunki dosýar, ertir, sen bolmasaň senem can diýjekdir. Umumy aýdanda doganyň garnaşyň gerek zatdyr. Bugün bolmasa, ertir, bir gün bolmasa, soňky gün ýykylaňda ýene şolara dayanjaksyň.